Assalamu alaykum. Oglanlar, gyzlar, gowy ýagdaýlaryňy janyňy sagmy işläp okap ýörsiň saman. Bugun kabzordak maşin. Haýlandyr ýüregi düşdi diýip ýazjaklar üçin. Bir mutçak garaşyň. Näme üçin? Bu maşinimiz biziň Haýlandyr 4-nji pokoleniýasy ýöne 2.4 turbo motory. Öň bu maşin hiç abzor etmedik. Bugun men ýürüýte siz üçin aldym. Apşe men şu abzory 1 ay mundan çekmelim. 1 ay mundan söz berdim. İşler bilen şu Mercedes çykdy. Onuň Mercedes taýnap garşy başga ýollukda bu maşin hiç ellegmedi. Dost oglan maşin bu. Bugün sürdüm, hedel etdim bu maşin. Inni şu maşin barda aýdyp berjek. 3.5-dan 2.4'e geçeniňe degämi? 2.4 gowmy, 3.5 gowmy o hakda aýdyp berjek we 2.5 gibrid hakda aýdyp berjek. Bu maşiniň 2.5 gibridi ammadyr. Opşam oglanlar gyzyklap zor bolarmy diýip pikir edýän. Maşin bilen tanış bolun. Haýlandyryň 4-nji pokoleniýasy XL komplektasiýa we 2.4 motor. Abzorlamız. Aňarda bolsa low store derdim. 2.4 motor diýdimi? 2.4 turbo motordur oglan. Näme üçin 2.4 motor we 2.4 turbo motor diýip bir arasyny zat edýärse, hökman belli edýär turbo motor diýip. Sebäbi 2.4 dut Camry'da. Indi dut Camry'da bolmen hala näme özüm 2.4 dut Camry'da näçe bar. Ýok, opşam dut Camry'da 500 skor bolsa, 2500 bolsa, 2.4 bolsa da halanýa. Ýöne öküz kellede 2.4 wapşe kän bir halan oklar. Näme sebäpden? 2.4 öküz kellede has bir ejid gelýär. Ondan soň 2.5 öküz kelleli şoň üçin köpüsi 2.5 öküz kelle bolýar we 2010 my, 2011 mi diýip soraýandylar. Şol sebäpden 2010-ny uja 9-nyň aýagyna 10-11 uja öküz kellede 2.5 motor gelýändir. Amerikankalar guruguna edýän şu. Indi bu maşinimi barda aýdyp bereýin. Bu maşin Amerikadan sargarly oglanlar. Win kodunu men şu ýerde goýjak. Kime gyzykly bolsa bu maşin satlykdyr elbetde. Häzir bahalaryny hemme zatyn aýdyp berjek. Bahasyny aýtmakam tapawdyny aýdyp bereýin. Dashwidinni hiç tapawut ýok. XL komplektasiýa bu maşinimiz ýöne limitediň diskalar goýulandyr. Ýylam 2023. Indi seredin 24 modeller var. Şimdi 23'ün aýagda bu da. 23'ün aýagy 24 uje bizde 2.5 gibrid we 2.4 turbo motor gelýär. 3.5 badiýa da men şu wagt kopartdan gözleýän Amerikan auksiony. Auksiondan maşin sargajak bolsaňyz arkelma ýüz tutaýyn. Şungal maşinlar sargap beren bärdak bakadan $1.000 arzan bolýar. Ýöne minusy 4 ay garaşmaly bolýaňyz. Onuň auksionlarda men aýratyn video çekdim. Onam görüp bilersiňiz. Ýeni aýratyn video çeker sebäbi ondan soň köp zat ütgödi, ýol kirey ütgödi, ýol kirey gymmatlady. Näme üçin maşin gymmatlady bize diýäňiz de Amerikadan gelýän maşindan täze bahasy gymmatdyr. Daşy, içi hemme zat edil 3.5 motor ýa. Daşyndan seredip, bula 2.4 turbo motor eken diýip bolanok oglanlar. Haýlandyra köp adam gowra. Indi biziň ýurdumyzda elbetde Nomeradin, crossover. Näme üçin Nomeradin? Zapçastlar, ba ustalarymyz düşünýär, halkymyz şu maşyny düşünýär, bilýär. Indi Toyota Highlander, aýdylşan bir Highlander. Häzir bärde aýtjaklar bolar, ay Highlander maşyn, Lexus RX, ondan Ingo crossover wapşe BMW X5 diýjekler bolar. Elbetde BMW X5 diýjekler menem gollaýan has gowmundan ýöne bilen bahasy arzan, sewdasyna seretsem, bizde populyarnysyna seretsem elbetde Highlander. Indi bu maşynyň salon görkedeýin. En gowurlan salonyň biri oglanlar XL komplektasiýany bilýäňiz. Bunimiz biziň XL bir aňar başa däl. Bulan aňar baş komplektasiýasy elbetde Platinum, Platinumdan Salopet Limited, Limitedden pesirek XL, ondan soň XS var. Bol sportivnyrak vid, diska başka, öňkü bumper, biraz ütköşük men abzoryny edipdim kısaça Badyr kanaly. Onam görüň. Highlander XS Sport bolarmy diýip. We iň prostoýjasy LS var, lüksus mata salony. Salona serdim oglanlar. Rys salon. Men abyşny XL-in salon halam o gara we çal bolsa, wapşa galma. Ana muňa ryj bolsa we brown bolsa, ana uje başgalar. Ana oglanlar salony, ruly, monitory, edil şollar. Ýöne 2.5 gibrid bolsa, gibridiňiz näçe bolýar? 2.5 gibridam siz abzor etdiňiz gelýär bärik. Alyp abzor edersiz.
2,5 gibridi alsan bolýarmy? Gibrid semawarda da biraz bagdak geçen oğlanlar howlukman şu wagt gatkan oğlan soraýar menden. Gibrid maşynlar kan gelýärdi. Gibrid maşyn alsan bolýarmy ýa benzin wowum diýip. Gibrid maşyn alsan bolýar. Maslahat beren haçanna sizin alýan maşynyňyz maksimum probeg az bolsa. Ya da paket bolsa. Häzir 25 kemrlar bar, şoňa elbetde men gibridini alyň diýen, benzinini almaň. Gibrid alyň 25 kemr aljak bolsaňyz. Sebäbi näme? Ýyl täze probeg az, paket bolsa hasam gowy, ýöne pakete hemmek üçin güýjetden ok Amerikadan çala degimlisini sargap bilersiňiz. Gibridin agyr degimlisini almaň. Ýyzyna ýetip bolmaz. Sebäbi batareýanyň bahasy $1000 aşakda bir batareýa ýatyr, olaň bahalar gymmat. Şoň üçin hem gibrid maşyn alsaňyz gymmat alyň, ýöne degim ýeňil zat alyň. Ya da paket alyň. Haýlandyrda alsaň bolýam gibridi. Egerde probeg az bolsa, olanlar maksimum 20-30 ming bolsun. Täze sienalarda hökman alsaň bolýar. Oňam edil şoňalyk probeg az bolsun. Sebäbi gibrid sistemaň bir öz ömrü we batareýanyň öz ömrü we. iPhone ulanýanlar köpüň 87, 85 bolýar, batareýa normal saklanyp bilýäňiz. Ana bärde de şo sistema. Batareýanyň güýji gatça könülse, onuň size problem bolýar. Şoň üçin taksi kemr gibrid hiç kaçan, hiç wagt alaýmaň. Diýinmeýäňiz oğlanlar. Bizde oňorp bilýärler, ma oňorp bilýärler, batareýany çalşarlar, gibrid sistemanam gön oňoranoklarda çalşýarlar. O da eslice pul durýar. Düşünüňiz? Şoň üçin taksi kemr alsaňyz, diňe benzin alyň. Wapşe taksi kemr almaň da, alman men hiç kim maslahat beremek, ýöne alaýan ýagdaýyňyzda diňe benzin alyň, gibrid almaň, soň diýip bilmeýäňiz, gatykkan problem bolar. 24'e çenne, yani 25'e çenne kemr alsaňyz, men benzini maslahat berjek. 25'den soň elbetde gibrid, hökman gibrid. Ýöreýüşi wapşe başgalat. Bir emosiýa berýär maşyn. 25 kemriň prosto benzin motoru men sürüp gördüm. Hiç emosiýa beren okşol. 23-24 kemriň sürüp berýär. Bärde korobkam 8 skor we 2.4 turbo motor. 2.4 motor diýäň oglanyň köpüsi öküz kellede bir gözü zat eden, gorkanna. Ya dut kemrada mesele olanlar var 2-4'de bilýäňiz. Şonun 3'lük has gowurýarlar. Öküz kelläm şonun 2,5 ming has gowurýarlar. Bärde o zat ýok. Näme üçin? Motor täze we täze tehnologiýadyr motor. Hemem turbo boşlan. 2.4 öküz kelle we 2.4 dut kemr sürender. Bassaň motor bir ıňylýandyr başda. Häzir 500 skor bolsa 40'dan soň bassaň 3'lük ýalýar ýa dut kemri. Öküz kelläne bilemok da dut kemr şoň ýaly. Gow bolsa da motory. Ýöne başda razgony birden basyp sürüňde bir hil ıňylýandyr. Bilem 2-4'lük ne diýär. Ana bärde şo ıňyllajak wagty, oja turbin işläp başlaýar. Polun içine howa berýär. Motor güýçli işleýär. Has içinde kan, yani ot ýanýar-da. Motoryň işleş schematyny bilýär da. Ot ýanýar we ýöreşi has çalt bolýar. Bu maşynyň razgony paşty 2 sekund 3,5-dan çal. Indi men şu maşyny size sürüp görkezek da bärde häzir daşyny ütköçük bir aýdar ýazat ýok. Yo abyşny 23 haýlandyr, 20 km şuňalyk, 21 metr şuňalyk bolan abzorlar bar size bilýäňiz. Ýöne şuň rejis salonlugy aýratyn owadan. Bärde bizde ilk sidenýalarymyz aýry. K1 kapitan sidenýa diýär. Indi şu ýerde adamlar gün 2 topara bölünýändir. Haýlandyrda. Bitew sidenýa öwrenme, aýr sidenýa öwrenme. Holun dosaglaryny berjäň edi, 19 haýlandyr sürýärdi. Maňa de haýlandyryň ilk sidenýasyny tap beräýdi. Bitew bolsun men haýır diýär. Men aýr sidenýany öwrendim. Siz haýyryny öwrendim. Arkaýyny naro. Edil kreetmejek bolsa, aýr sidenýa has gowy kadýan. Bu maşynymyz biziň ofitsialny 7 adamlyk tik gidýär, ýöne 6 adam ol otursaň udobny, ýa-da 3 ol otursaň wapşe udobny. Şeýler oglanlar. Indi bu maşyn sürüp görkezeli sebäbi iň esasat bärde şu motory ýok. Sürüp görkezmäkem motor bar diýip berýär. Ana Highlander diýip öwýäs bolýan muňa serda. Jullarda kalak. Ana oglanlar 2-4 motor serdiň, kiçijek. Ýöne turbo elbetde. Indi bu maşyn 260 at gücü var. 3,5'da 286, 290 yaş aralığı görkezýär. Bärde biraz azyrak, primärne bir 20-30 at güç azyrak. Ýöne razgon otaýda paşty 10 sekund, bärde olsa 8 sekund. Primärne 2 sekund ýal tapaw diýär. Sebäbi näme? 2-4 motoryň özü yeňil 3,5'dan. Bärde agramam şoň üçin yeňilrek. Hemem turbo bolan üçin has çalt bardaly. Maşyn saýlamak bir aýry we gowýa saýlamak başga zat. Oglanlar.
amatly we gowy ýagy gözleýän bolsaňyz Green Hill. Dan moment 10-40 we 20 milli we inni nesip bolsa 10-40 bilen 5-30 gelýär. Has täze maşinlara bolýan ýaglamyzam gelýär. Amatly gowdäler diýip pikir etmäň. Öz ýurdumyzy öňýän üçin amatlydyr. İçiniň prisatkalary elbetde Infineon kompaniýasynyň prisatkalary Amerikan kompaniýasy. Bärdidi edil eýlek haýlandyrdak ýaly. Palasada açyk, Avgonda açyk, Ançradar öňüne ba. Hemme funksiýalar eýleki 3,5 gelýän haýlandyrda bar. Şonda näme bolsa bärdidi badyr. Buna otlan suwy. Indi biz çıralar ýakaly. Ato görünmeýär. Ýene bir zat. Bu maşynyň bir plusy 3,5 motordan aviakka. Şu 2-4 haýlandyrlar şu wagt alınýar aňardan Amerikadan. 2-4 gaýtam 3,5-dan gymmat basylýar. Näme üçin? Sebäbi köp ýurtda benzin gymmat. Olar has pes motor alýandyr. Bizde Hudaýa şükür benzin amatly, el ýeterli. Şoň üçin bizinkiler hat daýo motor bolýar. 3,5 bolsa da basarýar bilýärmi? Köp ýurtda 3,5 motor almaýarlar. 2-4 şuňal turbo motor alýar, has ekonomi üçin. Bärde serdin avada da şu ýöne 100 km primärne 8 litr ýakka. Ol 4 wdasy haýlandyryň 3,5 12-13 litr şoňalyk. Ýöne şey diýär, men haýlandyry 2 sele sürdüm. Polny privatda avada. Şonu sürdüm. Yaman känýek ýaro, hiç çerkidem ok. Günde bir ýere zapravka baraýmyl. Hökman haýlandyr sürýänler bilýändir. Şoň üçin isteseňiz egerde siz gumada urdurmaýan bolsaňyz, diňe öňkü weduş alyp bilersiňiz, FB'da sam çykýandyr bilen. Haýlandyryň FB'dasy badyr. Edil bizde asnavnoy avada sorulýar, ýöne Camry'da şuňalyk Camry'da da gelýär avada. Avada Camry almaň, kän spros ýokdur bizde 4 wda diýip kän halanyklar Camry'da. Haýlandyrda olsa 4 wdan has gowurýarlar. FB'da diňe öňkü weduşy gumada bolmaýar diýip köp adam alan okşony. Siz nähil pikirde? Men üçin tapaw ýok. Men häzir tagym bu maşyny alsam guma sürmeýän jalky. Edil bu maşyny guma sürmeýän pul ýok. Bismillah. Näder bärde bir sport rejime geçirer olanarmyny. Eserdim 2-4 diýmersiň. Näme kanseneram öçüreýin. 2-4'de bir kansener agram berip biler, 3,5 makan agram beren ok. Ulan şunlatýar. Basýaňyz, polny gaza basýaňyz, durýa, pikirlenýär, elektrony gaz. Olar şol hemme edýär. Sen basýany. Munna has köpräk pikirlenýär 3,5-dan. Ana minusy. Derdiň olanlar, ana. Highline. Polny gaza basýan, polny degden. Primärne 1 sekunddan soň zıňýa ýöne rul sakladan ok. Gataýlan çöre. 3,5-dan razgonda ýokmawy. Häzir daşyndanam görkezek göreşini. Motorun sesi bir ütköş eşitilen ok, içine ýöne turbinan ses çaşy bir priýatnça ses bar. Eşdersiň häzir eşdirip bilsen. Näzir size daşardan soň göreşim görkezýän oglanlar nähil ýörýär. Maşynymyz bilen 60 çenli polny privat ondan soň 2 wda bolýar. Şoň üçin kän dyzaýan däl. Arada agdalamyny bir jany diýär, agam men haýlandyrmaýdy, edil menkä goňşumdy da oňky dyzaýa men dyzan oklaýdy. Men kodlaryny urat göreldim. Urat bolen dızamayanınka avada kene elekinkam favada yani diňe öň işleýän elbetde dızak gider. Daşyndan görkezeli ýöreşýär. Ýa siz 2 sany zaýaz göränsiňiz, birine mikrofon salonyň içinde, birine mikrofon salonyň daşyna. Ses çağışına özüňiz gördüňiz. Indi içinden ýöreşýäne görýäňiz. Mesele ýok. 3,5 küseden ok diýsek bolýar. Malades şu wagtlar aýny bir zatda mene Toyota kompaniýasyna heyt et biljekkä 3,5 motor aýrýar diýip sebäbi dünýäň standarty şol bolup oturdy. Hemmesi ulu motor prinsip aýrýar. Ondan ol normal zat. Ýöne ekonomiçni
Bundan has beter ýörýän esseler has gowalarmy? Elbetde. 2,5 gibrit haýlandyram abzor etmeli. Sebäbi bundan has çalt razgonalar bar. Sebäbi näme üçin? Gibrit sistemada başda basanda tok işleýär, ondan soňra уже benzin işletip urýar. Benzin motorda biz basamyzda içine benzin barmaly, ýanmaly. Gibritde oňa zat ýok da gönü. Şondan hem elektrokarlaň razgony обычно benzin motordan daýy bolýanlar. Dedi galyp çykýar ýa oýuňa. Ýok oý, maşyn, mesele ýok. Allahan kim alsa nesip etsin haýlandyr. Söz ýok maşyna. Yol tutuculugy. Bärde edil sidanyň yol tutuculugy ýok. Haýlandyr tagam bir gow yol tutuculugy bilen tanylmat da ulanlar. Ýöne ýene bir zat da şu maşyny Ulubatda barýanyň kän bir bildirýän näler awtobanyny bir ýere haýlandyr satdyma XL'ni. Aýny basyp barýar, sürtýär. Ey plançadan barýarmy diýip. Haýran alyr ýa-da sebäbi hiç ýagdaýda bildiren okşa Ulubatda barýanyň. Ata haýlandyr gaty gowy maşyn şu ýerde bizde bir nidatsynony maşyn şo barda aýdyp geçeýin. Hemem haýlandyrdan $5.000 ýaly arzan Ford Explorer. Arkaýyn alyň oglan şo maşyny. Zapçasty dan moment bizde gymmat hemem azyrak. Bir san, 2 san angarda ba, 1 san magazynda ba. Galan minus ýok şo maşynyň da. Şu haýlandyrdan köp zady gowy diýsem bolýar. Men häzir haýlandyrdan has gowy diýjek gel ýöne haýlandyrdan izza galanok. Hiç ýagdaýda. Bakasan paşty $5.000 arzan. Egerde crossover, yumşajyk, komfortly isleýän bolsaňyz, hökman haýlandyr däl. Ford Explorer alyp bilersiňiz oglanlar. Kabeşem garaşyp çykdyr. Menki däl ýöne. Maşyn ýörüşine gördüňiz oglanlar, haladyňyzmy? Inni häzir gynansak-da 3,5 motor polnusda aýrýarlar. Sebäbi ekologiýa, ýanky vibraslary, ýanky benzin ýakyjylyk has da ýok. 3,5 motoryň 2-4-den şu wagt işläp duruşy. Görýäňiz ýani elim. Inni hemme kompaniýada motor kiçeldip turbo motor edip oturda. Bunymyzdan bizim şoňalyk turbo motor bolýar. Siz nähil garaýaňyz şoňa? Ýa 3,5 motor küýsäňizmi? Edil şu maşyna bir 3,5 motor küýsetmedi olanlar. Hiç ýagdaýda razgony gülýär. Ýöne häzir uzak ara men bilemok haýsynyň has gowy görejegini. Bu maşynymyz bizim 2023-nji ýylynky. Bahasy bu maşynyň $26.500 alaryşyk bolar olanlar. Şuňalyk haýlandyryp biz Kopartdan Amerikadan sargap berip bilýändir. Aşakda men nomerler goýjak, arkaň habarlaşaýyn. Inni 2-4 mü, 2,5 gibrit mi, 3,5 mı, haýlandyrsyz alasyňyz ele. Onu hökman ýazyn kommentariýada. Ana, şuňa alap zor boldy. Göwnüňiz ýaran bolsa like goýun, kommentariýa ýazyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Kim nähil maşyna alasy gelip ber. Her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun. Dawaýçy.